anağdalım hem de kanalımın mihmanları. Şonki videomda men şu L'Oreal'i qyz koynajugynyň tekilişini de görkezmekçi. Bu koynajuk 4-5 ýaşly gyjaglar üçin. Men bu videomda koynagy ýeňli dikmekçi. Ýöne şu L'Oreal matadan hem şeýle lente geçirip ölçeği edil şu L'Oreal bolýa, ýygy zamokly açylýan. Şeýle koynajuk. Ýöne men inniki dikjek koynagymy munýaly bitineli ýygyny kuşakly şu lentadan kuşak dykylýan edip dikmekçi. Häzir biçilişini görkezip başlaýyn. Şu koynagy dikmek üçin bize iğni 1.50, boyum 90 cm bolan mata yeterlikli bolýar. Ondan koynak üçin bize näme? Bize vermek üçin şu L'Oreal lentalar gerek. Biram şu L'Oreal'i zolak gerek. Ýakasyna aýlamak üçin şu görnüşde role edip qara şifondan 3 smt edip kesdim. Gerekli uzunlygy alyp. Hemde arkasyna goýmak üçin zamok gerek bolýar. Inni biz koynagyň arkasy üçin men eýem çydyk goýdum. Häzir size düşündirýän. Şu arkasyny almak üçin men boyu 24 cm, boyu 24 cm, iğnem berdäki dikin paýyny aýryp, iğnem 18 cm mata aldım. Inni arkasynyň ýakasyny 3 cm aşağı düşýän ýokardan. Arkasynyň beýresi üçin 8 cm alýan. Ýegini 8 cm alýan ýeginini. Inni ýeginden aşağı 3 cm düşýän. Şeýle de şonu birikdirýän. Men birikdirdim. Şeýle. Inni şu taýdan 1 cm ýokary galýas. Berden 1 cm içine işonu şeýle aýlawrak edip çydýar. Soň koynajuň ýupkasyny berkidende aýlawly güni gowa turar ýaly. Inni aşakdan goltuğa çenli 9 cm 8 cm alýas. 8 cm. 8 cm alýas. Inni berden bu arkasy bolan üçin şu tikin paýyndan 14 cm 15 cm. 15 cm belleýär. Şu iň oýlayan ýer bolar ýaly. Şeýdip gözçeni bilenem. Ignimizi birikdirýäs. Ine arkasy taýar. Şunu biz kesip bilýäs. Ine ýanky diýişmeýär. Birazajyk içine 1 cm allyga şonu şeýlere gitýär. Bunum aýlawrajyk ketýär. Ine arkamyz taýar. Inni öň tarapy. Öň tarapy üçin edil şu L'Oreal'i 24 cm, beýleligine de 18 cm. Inni yakan öňüň wyryzyny men 5,5 ýalyrak aşağı düşdüm. Inni berde dikin ýok, öňümizde şoň üçin bersini 7 alýas. 7 cm. Egnimiz 8. Edil arkasy ýaly 3 cm aşağı düşýäs. Inni bersini 1 cm içine 8 cm ýokaryk. Inni öňümiz birazajyk oýrak bolar ýaly şuny 14 alýas. Arkasyny biz 15 alypdyk-da. Dikininden 15 alypdyk. Öňüni 14 alýas. Oýrak ýerini şeýle oýlar ýaly. Ine şeýle aýlap munun egini birikdirýäs. Ondan ýanky diýişmeýär. Şu taýyna 1 cm ýokaryk alýas. Ine aşakda. Aýlap
şeyle biriktirýäs. Öňüni biz biçemizde esasy şunu şeyle bellemeli. Öňüni gün ortaçalygyny tapar ýaly. Ol bize yupkany berkiden de gerek bolar. Şu ortalygyny hökman belläýmeli. Bolly, munam kesýäs. Öňümizden taýýar. Bulam arkasy. Häzir ne yupkan biçilişi bolýar. Ştaýyn 18 alan bolsak. 18'imiz 36 bolýar şeýle. Inni bize hem öň gerek hem ýyzy gerek. Yupkamydan bol sonça bolar häzir. Men berde çyzdym. Häzir size ýene de görkezýin. Inni ýanky diýişmeýär 36 bolsa, bize primерно 40 gerek. Şuňa berkitende tebe wadaçyk yupkany okursyň zborka bersen bolýar. Inni şoň üçin primерно şeýlerek edip gözçeni bilen nähillisi şeýlerek edip şeýle aýlap şol 40 bolýança nirede 40'a barýança gözlemeli. Şeýle matamy ştaýda men çygyk çyzdym da, linýeka bilen. Şeýle gün çygyk çyzdym. Häzir şu gün çydykdan biz keseriz. Inni ýanky diýişmeýäli şeýdip biz 40 bolýança şunu aýlap tapýas. Şeýle. Ana 40 boldymy? Ana. Inni şony 40 bolan bolsa şu taýyny belleýäs. Inni belleýäs. Şu çüňkden hem şu 40'a çenle näçe çykýan bolsa, hani göreli. 27. Şu çüňkden şoňa 27 bolýar. Inni şu metr şeýle 2 27 bellep şu çyzyga gelmeli. Şonu biz aýlanýas. Ene. Gördüňizmi? Inni bize yupkan uzunluğu gerek. Men 38 sant aldım. Inni şu aýlaw çydygymdan häzir size boğuç görkezýän. Ine şeýle aýlap çyzdym da. Görňän? Inni şuňa metr goýýan. Inni 38'a tapýan 38'ine. Ondan şeýle linýeka ýene berden ýene 38. Ýene berik süýşürýän ýene 38. Ýene süýşürýän ýene 38. Şeýdip ine şeýle goýun aýlap çykmaly. Ine bileňizmi? Ana. Ine şu tak gelýär. Ola aýlaw, bulam 38'dinki. Ine şu. Görünýärmi? Häzir kesemde hatam görünür. Inni men şundan şeýle kesýän. Mundan beýle kesýän. Ondan şu biziň yupkamyz bolýar. Men häzir keseýin, ýyzyny size görkezýär. Ondan bize şu taýda böyle galýar. Oňa da ýeň oýýasa, ýeň çykarýas. Taýda. Fanarik ýeň jagada oturdur. Mana. Şeýdibem şu 90 santlyk matadan gowja gyz köýnök. Plotny matadan bişdeňe molya, aralyk matadan bişdeňe molya men munym açyk alynrak. Şoň üçin ýeň otursaň has gowy munýaly matasy we güýzi ýazy giýer ýaly. Häzir men keseýin, onuň ýyzyny size görkezýär. Na köýnöň ýupkasyny kesdim. Ne şular ýaly. Ana şeýle bolýar. Inni şu ýupka şu aralygyny bellemeli. Ştaýny. Soň onu köýnöge berkidemizdi.
biler ýaly. Inni häzir şu köýnüň hemme böleklerini aýrylaklap çykmaly. Ondan bir-birine bölekleri berkitip başlarys. Bu bölegünden ýeňi biçdim. Ine şeýleje ýeň. Ine şu ülüňi boýunça. Birazajyk aşagyna aýladym. Ştaýdan belli etdim iki tarapdan. Şundan şuňa çenli häzir iki tane stroçka berer. Soň egini zborka alar ýaly. Berden orta çyzygyny bellemeli şeýleje gyýypjyk. Bolly aşagyna epip rezinka geçirer. Onu fanarik ýeň bolar. Ine ýanky çilen böleklemeden hemme ýerinden averlok geçdim. Hemme ýerinden dikmeli ýerinden bulavka bilen berkitdim. Eginlerini berkitýäs, kaptarlaryny arkasyny dikýäs. Bula köýnegimiň ýokarky bölegi. Bulam köýnegimiň ýupkasy. Oňa mine diňe bir tarabyny arkasyna dikin bolýar. Bunun bulavkalar bilen berkitdim. Häzir sürer. Soň bit şu arka ýupkaň arka dikini köýnegimiň arka dikinine gabat geler ýalyk edip şeýle berkiter. Ýem hana köýnegimiň sudur emele gelip başlady. Ne şular ýaly. Häzir men dikeýin, soň nähili berkitýänligimi size görkezýär. Şu iki kaptal dikinlerini berkitmäke öňüniň lentasyny tutmaly ýa size ýatlatmak ýadymdan çykypdyr. Lentany şeýle ak tapak bilen öňüne berkitýäs. Onun iki kaptarlaryny şeýle ýetki tarapy bilen dikeriz. Lentany birikdirdim. Ştaýda açyk ýokarak etdim. Ýupgan şuňa dikemde lenta açyk ýokarda bolar ýaly. Şok dakýanlygym üçin şu şok bilen öňündäki lenta ştaýda deň urbinde durar ýaly. Inni häzir şu şoklarym şeýle goýýas. Bunun şeýle inni şeýdi bulavkalaýas. İlk şulary berkiteýin, eýlek-beýlek oýnap durmady ýaly. Inni şeýle. O tarapyna medel şulary ýaly berkiters, onuň sürers. Onuň şoňda taýyn diňe ýupgana şap berkiteýmeli bolýar. Ha ýupgamy dikdik, soň ýöne etegini epmeli. Etegini täzelje şeýle 1 sm edip epen uza boýuna. Inni ýupgamyň ýokarsyny 2 tane stroçka berdim. Inni zborka bir neme gystym. Şu ýokarky bölegini laýyk sazlanar ýaly edip. Ne şular ýaly. Şoňa görä sazlap şeýdi bilen berkitýmeli. Ýeňimi de men ha. Onu kolakolçy geçecekdim boldy. Açyk kiçirek boldy. Şoň üçin обычny ýeň. Ersini 2 stroçka berdim. 2 stroçka bersen ýeň oturdum. Birinciden bolýar, onuň ýeň odan oturýar. Şular ýaljak ýeňimiz bolar. Ine şeý diýip berkiter. Oňa şu ştaýdaky bellen uçurşlygymyzy eginimi de sazlap şeýle kökleýär. Onu dikine beräýmeli. Berýän gara ýanky görkezler. Rulýomaýlar. Zamok oturdanymdan soň entek zamogum oturtmaly. Inni men tede gysgaça düşündirjek bolýanna. Inni şu ýupgamy zborka berdik. Ýupgamyň arka dikinini tapýas. Ine arka dikini, bir dikin var şu ýupkada. Köýnegimiň arka dikini bilen şu ýupgaň arka dikinini biriktirýäs. Şeýle. Onuň ştakyny zamok oturtmaly. Ýupga da gidip примерно florialak ýere çenli belli edip ştaýdan bir 10-13 cm zakrepka bermeli. Soň şu ýanky aralyga ine şu aralyga zamok oturtmaly arka dikine. Onuň roly gaýlamaly. Inni bit häzir ýupga göni aralygyny tapýar. Heli belli edipdik ine ştaýda. Tapak bilen men belli edipdim. Şu göni aralygy şu arka dikiniň etdil garşysy. Şu. Inni bit köýnegimiň öňüniň aralygyny tapýar. Ine onuň goňur tapak bilen belläpdim. Inni şu ýanky
yupkan etdil aralygy bilen şu köýnegimiziň gün orta arasyny şeýle berkidýäs. Inni guşuk bulanmadan salıştıraly. Bir şart etmedi hali. Kameranı hallarayım ben. Inni ol aralyk bilen bu aralyk bellenidi de men ştaýda zborka gatty beripdim. Şoň üçin saýlap ýuwaşlyk bilen goýberýäs. Zborkasyny goşadýas. Ýene görýäs, ýene de goşatmaly. Şuna diňje oturýar etmeli. Köýnegi. Düşündiňizmi? Düşündürbildimmi? Zborkanam taýlap diňje bolubersin öňe iýdi. Ne paçty boluberdi. Bu tarabyňam zborkasyny azawlyk goşadalýan. Diňre bolup gider ýaly eliňiz bilen saýlap gidin. Bolly ine yupka bilen köýnek deň razmera geldi şu wagt. Inni şunu bulavkalap çykýas, uza boýnuda sürýäs. Dolu sürüp bolanmazdan soň ondan şu arkadykini ýanky belli geçenli söküp zamana otursak, rulyony aýlasak, ýeňlerini akmaly, ýetegini etmeli. Şeýdem köýnegimiz taýýar. Häzir men bulavkalaýyn, iside ögrüp görkezýän. Ondan paçty taýýarrak bolar ýalan köýnegimiz. Düşünmedik yerlerinizde komentariýa ýazyň. Wagtym bolýandan size jogap bererim. Tarada öwrey. Başgalarda güýmenmän. Diňe şunu odat şu tikim bilen şunu iş edinsen, kuştagadym içinde şu köýnegi dikip bolýar. Başgaçarak dikýänlerem bardyr. Men öz dikişimi görkezýän. Her kim bir hillik ýa. Şoň üçin kommentariýalarda ýalňyş, onýaly bolanok diýip ýazyp oturmaň. Hemme adam bolýar. Ne hil dikesiň gelse ol sen öz isleňe bagly. Men ýanly köýnek wiýjamda million sany kommentariýa. Onýaly biçilenok, ýalňyş. Ýalňyş diýilen zat ýok. Halamadymyz, oňa men düşünýän ol başga urun. Ýöne ýalňyş, onýaly bolanok hemme adam bolýar. Matança uğra düknende de bolupdur, inkete düknende de bolupdur, ýöňüni başga renk, ýygyny başga renk edende de bolupdur. Ol adamyň öz isleňine bagly. O kommentariýalaram kän. O ýazýanlara köp sag bolun. Görýänmiz üçin köp sag bolun. Şoň üçin her kim bir hildik ýa. Menem öz dikişimi görkezýän. Ine şolary ýaljygam köýnek bolýar soňunda. Yani kameranı elime almasa rol nemeti bilen moksede. Näsiz bilen şeýleje köýnek dikdik. Lahasy modunçy da boldy. Ine de guşagy ýygynyň takan ýupkasan pyşnyja. Gyýjaglar, pırlananlar. Şeýle. Ana şunýaly. Bulam ýeňi. İkinci ýeňinem taýýarlar, näder oturtar diker. Bunu nämedir? Näzam ogam gara zamok takar. Zamok ama bolmaly bir ýerde. Aý bulady. Döwere. Bolýa, o da hiç. Zamok takar, dakanymdan soň, häzir onam gaýtgaça görkezýän size.
Zamok takanımdan soň şunu ütükler, zamok takaryalyk yer bolar. Sökön belli şo ýanky belli geçeni zamogyny takaryn. Zamok takanymdan soň ne zamok şeýle dursa, şu rulewam alıp diýen, ne primjerne, onu şeylerini muwafkalar. Zamok şunun içinde bolýar. Onun bir lapka şeýle sürüp çykýan. Soňam ýankyny şeýle öwürýänini şeýdip sürüp çykýan bir lapka. Düşünür bildimmi ki? Soňam ine şolar ýaly bolýar. Şu içinde bolmaly. Ine şeýle bolýar. Hawa şunun bilen şu widiýamy dol koýlaw dikmesem düşünür bildimmi käme diýen. Şu widiýamy düşürüp turýan. Kommentaryar ýazyn, like koyun halan bolsaňyz. Inniki widiýalarymda görüşýänçek hoş ta bolun.